Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamlyk haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 26-njy iýuly hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Owganystanyň Gorunmak ministrligi Gündogor welaýaty Kandagarda Talibanyň harby bazaýynyň hüjüminde adından 26 eskeriň wepat bolandygyny aýtdy. Hema hökümetdäki çeşmeler adından 30 adamyň helak bolandygyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdiler. Hökümet resmiýetleriniň ençemetiniň aýtmagyna görä Talibanyň söwüşçileri Kandagaryň herkes etrafynda ýerleşýän baza 26-njy iýulda ýerden hüjüm edip hökümet güýçleri bilen gadaply söwüşe girişipdirler. Taliban öz beýanatynda hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy we 74 eskeri öldürenligini, şeýle hem 6 eskeri zamun alanlygyny habar berdi. Gorunmak ministrliginiň metbuat wekili Muhammed Radmanyeş çaknaşyň bolan ýerine goşmaça kömegiň iýerilenligini aýtdy. Hüjüm Owganystanda zorlugyň güýçlenen döwründe ýüze çykdy. Birleşen Milletler Guramasy şu Owganystanda 1700 parahat ýaşaýjynyň wepat bolandygyny aýdýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 25-nji iýulda Irana ýeni bir duýduruş berip Tehranyň dünýä ýurtlary bilen baglaşan ulalaşygyna hormat goýmaldygyny, bolmasa uly problemalara duçar boljakdygyny aýtdy. Washingtonyň we Tehranyň arasynda bir-biriniň adyna edilen bu nowatdaky duýduruş Birleşen Ştatlaryň harby deňiz güýçleriniň par saýlagynda Iranyň gämesine duýduruş bermek üçin ok atanlygyny 25-nji iýulda eglan etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Geçen hepde Donald Trump Iranyň 2015-nji ýylda baglaşan ulalaşygyny berjä edýänligini tasdiklapdy. Ulalaşyk Tehranyň ýadro programmasyny çäklendirmegini we Irana garşy halkara sanksiýalaryň ýatyrylmagyny göz öňünde tutýar. Şol bir wagtda Donald Trump Birleşen Ştatlaryň Ohio ştatynda öz tarapdarlarynyň öňünde eden çykyşynda özüniň Tehran babatynda seriýasaplydygyny aýtdy. Kırgızstan Latin ilipine geçmek planının çäginde täze alfabetin şu ýylyň aýagyna çenli taýýarlanjakdygyny ýagdaýy etdi. Bilim we ilim ministri Erlan Sakhadiýewiň 26-njy ýylda Astanada jurnalistlere aýtmagyna görä 13 aprelde döredilen ýuridik komissiýa Latin ilipi esasynda gazak dili üçin has amatly görnüşini döretmegiň üstünde işleýär. Sakhadiýew tutuş ýurtynçy mekteplerde 500-den gowrak klasyň sentýabrdan başlap ingliz dilinde okutjakdygyny aýtdy. Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev 2025-nji ýyla çenli ähli neşirleriň dokumentleriň köçe belgileriniň kiril alfabetinden latin alfabetine geçirilmegini tapşyrdy. Bu çara ýurdun gazak medeniýetini östürmek we ortatdan daşlaşma ugrundaky ädim hökmünde garalýar. Bu ädim 80 ýyllap kiril alfabetini ulanan öňkü Sowet ýurdunda üýtgeşiklik boldy. 1929-njy ýylda Sowet häkimetleri Sowet Soýuzynyň düzümindäki musulman halklarynyň öň ulanan arap ilipini latin ilipine geçiripdi. 1940-njy ýylda latin alfabeti kiril alfabetine çalyşypdy. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň Azerbaýjan we Türkmenistan latin alfabetine geçipdi. Özbegistan 1992-nji ýyldan bäri kiril we latin alfabetleriň ikisini de ulanyp gelýär. Orsiýetiň resmiýetleri we kanun çykarjylary Birleşen Ştatlaryň Moskwa babatynda täze sanksiýalary girizmegi göz öňünde tutýan we prezident Donald Trumpyň olary gowşatmagyny ýa-da güýçlendirmegini agyrlaşdyrýan kanuny ýazgyrdylar. Orsiýetiň daşary işler ministriniň orunbatary Sergey Rybkov 26-njy ýylda eden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň wekiller öýü tarapyndan bir gün öň kabul edilen kanuny Moskwanyň we Washingtonyň arasynda gatnaşyklary kadalaşdyrmak mümkinçiliklerini ýumurmagy tarap ädim diýip atlandyrdy. Biz onlarça gedek aýtdyk, şol çäreleriň jogapsyz galmajagyny diýip döwlet tarapyndan dolandyrylýan TASS agentligi Rybkow tirledi. Şeýle-de Irana we Demir Gazak Koreýa garşy täze sanksiýalaryň girizilmegini göz öňünde tutýan Birleşen Ştatlaryň bu täze kanuny 25-nji ýylda 419 ses bilen makullandy. 3 ses garşy çykdy. Bu kanuny Senatda haçan garaljagy nämälim galýar. Eger Trump kanuny ret etse, Kongres muňa garşy çykyp bilýär. Aşgabatda sentýabrda geçiriljek Aziýa oýunlaryna biletler satılıp başlandy diýip ýerli çeşmeler habar berýärler. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna iň arzan biletiň bahasy 3 manatdan başlanýar. 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýada 2017 halkara sport çäresine biletleriň bahasy iýun aýynyň başynda ma'lum edilipdi. Şonda Aziýa oýunlarynyň ýerine ýetirjek komitetining maglumatyna görä 160 sany sport bäsdeşligi üçin 600 000 çemeti biletin satyljakdygy, biletleriň bahasynyň ulular üçin 7 we 10 manat aralygynda 14 ýaşyna ýetmedik çağalar üçin muht boljakdygy aýdyldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde diňlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup diňläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündelik programmamyzda dinleýärsiňiz. Soňky wagtlarda demirgalyk gün batar Owganystanyň durnuksuzlygyň barha güýçlenýändigini tasdikleýän habarlar eşdilýär. Geçen ay bu sebäpde İslam döwlet toparynyň jeňçileriniň Owganystanyň welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetdäki darda etraplaryny gysy wagt ele geçirenigi barada habar çykan bolsa, geçen hepde Taliban Faryab welaýatynyň Köksän etraplaryny gysy wagt ele geçirdi. Owgan resmiýetleriniň maglumatyna görä, hökümet güýçleri Türkmenistan bilen serhetdäki 8 etrapda jeňçilere garşy söwüş alyp barýar. Bu sebäpde howpsuzlyk ýagdaýynyň beýle ýitileşmeginiň sebäplerini nazar salmazdan öň Kawulla habarçymyz Şaýmerdan Ulmuratdan soňky maglumatlar alalyk. Faryab welaýatynyň Köksän atly etrabyny Awgan güýçleri jeňçilerden ýygyna gaýdyp aldy. Etrap mundan 4 gün öň jeňçilerin kontrolyna geçipdi. Awgan hawa güýçleriniň hujum netijesinde etrabyň merkezi Lewlaş şäherinden jeňçiler ýygyna çekilmäge mejbur bolupdyr. Ýöne Bendir atly sebäpde jeňçilerin ýene toplanýandygyny welaýat geňeşiniň deputatlary aýdýar. Owganystanyň Gorunmak ministrliginiň medpugat wekili general döwlet weziriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Köksän etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa başladylypdyr. Etrabyň merkezi jeňçilerden arasalanypdyr. Awgan güýçleriniň hujumynda 30 goly jeňçi helak boldy. Uruşa Erbeki atly yerli ýaraglylar gatnaşdy diýip weziri aýtdy. Faryab Köksanat ameliyat peýilkiriw, duhman 1 nafar amraşyw, bir tawany uruşwazmyň kuwatyny lafa. Faryab welaýatynyň Köksän etrapy strategik region hasaplanýar. Welaýatyň Türkmenistan bilen çäkleşen etraplarynda da Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk bar. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny Owganystanyň Gorunmak ministrliginiň medpugat wekili general döwlet weziri hem boýnaldy. Ýöne Awgan topragyndan goňşy ýurtlara, hususan hem Türkmenistana ziýan etmegine ruhsat berilmejekdigini hem general weziri belläp geçdi. Jazany werki kum muşkil Türkmenistan ya gawndi hiwatyny taramanysdaki Awganystan hawra dibal hiwat mukabil wekarewi. Köksän etrabynyň yerli ýaraglylaryň kömegi bilen jeňçilerden pes ýygyna gaýdyp alnandygyny Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Semi Hayrha hem tasdiklady. Emma deputatyň aýtmagyna görä, welaýatyň 8 etrabynyň obalaryna jeňçiler ýeçilik edýär. Mazar Faryab şaýol hem jeňçileriň eline geçipdir. 8 etrapda hökümetiň häkimiýeti ýok. Döwlet güýçleri ada agdalan etraplaryň köp ýerine baryp bilmeýär diýip Muhammed Semi Hayrha Azatlyk radiosyna aýtdy. Şora Hoca Sazpo Şirintagab Dawlatobad uluswali Belçiraq Toldan qolyga dawlatyna boralmaýdy. Uç uluswali diýilýän band baqa Gulziman Belçiraq we Paştynkoç bilen mukammal tolup qolyga. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda 800 kilometr goly serhet bar. Faryab welaýatynyň bolsa 350 kilometr ýaly territoriýasy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Deputatyň aýdysynça Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarapynda jeňçiler hereket edýär. Serhet ýaka jeňçilerden arasalanmasa, Türkmenistanyň amala aşyrmakçy bolýan ilbähbetli proýektleriniň işine girişmek mümkin däldir. Serhet ýakada barýan ýagdaýlar bizi howsala salýar diýip deputat Muhammed Semi Hayrha nygtady. Marzda komlamoja goýanamysy oblamasy Toldan qolyga Asalan Türkmenistan bäli. Şu waziyatdan bizden nigaran proje bunyody bir amil manfaat to zamany ki bu marzany howpsuzlyk kılmasa, bir tamin amniyat kılmasa, bunu projelerini tatbiq kılmagy mümkin. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimyň aýdyşyna garanda Faryab welaýatynda Islam döwleti atly toparyň militantlar hem herekete başlapdyr. Özbegistanly jeňçiler hem Daişa taben bolupdyr. Daeş jeňçileri Awganystanyň merkezi Aziýa bilen serhetleşýän regionlaryna öz ünsüni gönükdirýär diýip deputat Haşimi bildirdi. Wilayat Faryab marz we Türkmenistan'da koşuş pradygerlikda güzerlik Daeş başga gurulary bilaxira ulanyň hawaslary hamaga ma'lum sanadirin marzy Türkmenistan Özbekistanga sirayat kılsa katta hedafiýem şudur ki Daeşga Özbekistanda adamlary hammasi şurga fe'lan şu mantyqaga kelip ýagzyň bilgen ki şöýlen faaliýetlerini mümkin tarawmazlyk kılıp tarafigan
Gepleýär Azatlyk radiosu. Sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosu Demirgazyk Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýynyň ýaramazlaşmagynyň mümkin bolan sebäpleri hakynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça eksperti, jurnalist Bruce Panier bilen söhbetdeş boldy. Bruce tewtesine diýen ekspert hökmünde Demirgazyk Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýynyň barha ýaramazlaşmagynyň sebäbini nämede ýa-da nämelerde görýärsiňiz? The security situation in all of northwest Afghanistan has been deteriorating for several years now. There's some good reasons for this. Demirgazyk günwatar Owganystanyň ählilerine howpsuzlyk ýagdaýy bir näçe ýyllar ýaramazlaşýar. Munyň bir näçe düýpli sebäbi bar. Birinji sebäp Owgan hökümetiniň goşunlary bu sebäpde beýle güýçli däl we olaryň ýeterlik esgeri ýok. Ol ýerdäki düşmanyň nukta nazaryndan heredeninde bolsa, Taliban ýaly toparlary özleriniň Owganystanyň dürli ýerlerine populiardygyny görkezmek zerur. Biz olaryň Helmand welaýatynda Kabul töwereginde Jalalabadda käbir gollawnyň we ýardamçylarynyň bardygyny bilýär. Onsoň olaryň adamlary özleriniň ýurdun köp bölegini bardygyny görkezmek gerek. Şeýlelikde olar Demirgazyk günwatar Owganystan saýlap aldylar. Ýogsa bu sebäp 2001-nji ýyldan soňky 10 ýyldan gowrak wagt içinde ýurdun iň bir howpsuz ýerleriniň biri hasaplanýardy. Soňky döwürde bolsa hökümetiň bu sebäpde bolýan zatlara kän üns vermezliginden peýdalanyp, Taliban bu ýerde tutuş ýurtdaky täsirini maýdanlamak üçin hüjüme başlady. Mundan başga bu ýerde İslam döwleti jeňçi toparynyň agdasy bolup görnýän söwüşçüler hem peýda boldy. İslam döwlet topar geçen ay Jowzan welaýatynda Darda etrabyny ele geçirendigini aýtdy. Bu İslam döwlet toparynyň Owganystanyny etraby ele geçirendigini aýdan ilkinji gede boldy. Dogry olar bu ýerden kowuldy, emma bu ýerde hem hökümet goşunlary, hem hökümete tarapdar güýçler, hem Talibana, hem de özlerini İslam döwleti diýip atlandyrýanlara garşy görüşýär. Ýagny ol ýer durşuny düşmanynyň noli. Golaýda bolsa Türkmenistan bilen serhetdäki Faryab welaýatyna hem Kökstan etrapy az wagtlyk Talibanyň eline geçdi we soň hökümet güýçleri ol ýeri ýerine aranlyklaryny aýtdylar. Briefly controlled by the Taliban, they overran the area. Government forces say they've reclaimed control. Bu ýagdaý Türkmenistan üçin näme anladýar? For Turkmenistan, of course, this has got to be a nightmare. Bu Türkmenistan üçin bir kara basma. Sebäbi ol ýerde Türkmen Owgan şerhetiniň boýunyna inni odal howpsuzlyk ýagdaýynyň ýokdugy belli boldy. Çünki Taliban käte Türkmenistan bilen serhetleşen ol ýa beýleki etrabyň bir bölegini ýa tutuşlugyny ele geçirendigini aýdýar. Ýagny olaryň daşda däl, edil şol ýerde. Biziň bilişimizde görä Türkmen hökümeti öz goşunlarynyň 80% çemberini Owganystan bilen aradaky 700 kilometr serhede zemledi. Mundan başga Türkmen hökümeti täze ýaraglar satyn almak üçin ören köp pul kem harçlady. Görnüşinden esasan Hytaý ýaraglaryny satyn aldy. Emma Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň beýle gowy ýagdaýda därligini hem bilýär. Bu ýagdaýda dörli täze ýaraglar üçin pul harçlamak döwlet büdjeti üçin ýene bir ýük. Biz Aşgabatyň ady ýönleri, täze aeroport üçin çykaran çykdagylaryny hemýatdan çykarmalylar. Üstüne biz Türkmen goşunynyň hiç wagt hakyky synagdan geçmänligini hemde eger hüjüm edilse nähil gaýta ol berjegini hem bilmeýär. It's a bad situation. The Turkmen army has never really been tested, so we don't know how they would do if they were attacked. Türkmenistan özüniň bitarap ýurtdugyny aýdýar. Eýsem bu ýagdaýda Aşgabatyň bitaraplygynyň nähili ähmiýeti bolup biler. Neutrality only seems to be a legitimate policy, a viable policy, if you're dealing with another state. Bir taraplyk egerde sen başga bir döwlet, başga bir hökümet bilen iş salşýan bolsaň, şeýle ýagdaýda kanun siýasat bolup biler. Bir ýerde biz döwletsiz adamlar, islam döwlet toparýal terrorçylar bilen iş salşýar. Olar döwlet aktýorlar däl. Olaryň Türkmenistanyň bir taraplygyny syýlap durmajagy belli. Ondan bu Aşgabatda hökümet üçin arada bolsa gerek. They have no respect for Turkmenistan's neutrality, so it's got to be a concern for the government in Aşgabat. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Öz sebätiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini men Merdan Sarif dowam etdirýärin.
Aşgabatda $1 milyon çelini pul serişdesi oýnalan bir kart oýnunyň üsti açylyp, oňa gatnaşan adamlar tutsuk astyna alyndy. Azatlyk radiosynyň biri-birinden aýry iki çeşmetiniň tasdiklamagyna görä, saklananlaryň arasynda Türkmenistanyň daşary ýurtdaky diplomatlary hem bar. Geçen hepde paýtagtyň Parax 4 etrapçasyndaky jaýlaryň biriniň ýaşaýjylary giýje wagty bir kwartiradaky dowamly goýuk galmagaly nägilelik bildirip polisiýany çagyrýarlar. Polisiýanyň işgäri gelip gurrungy giden kwartiranyň gapysyny kakanda içeriden hiç kim jogap bermeýär. Mundan soň ýürüýte maksady üçin topar çagyrlyp kwartira güç ulanyp girilýär. Polisiýanyň Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan işgärleriniň aýtmagyna görä, kwartirada 20 töwerege adam, şol sanda azyndan 3 tane aýal maşgala bolup, olaryň uly mukdardaky $1 milyon çelini pul serişdesine kart oýnaýandygynyň üsti açylypdyr. Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleri kwartirada Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilleriniň, ýagny diplomatlarynyň hem bolandygyny gurrun berdiler. Wakanyň bolan ýerine milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri çagyrlandan soňra olar galanyna özümiz serederiz diýip hiç gil protokol hem düzülmezden polisiýanyň işgärlerini ugradypdyrlar. Kart oýnunyň başynda saklananlaryň soňky ykbaly barada takyk bir maglumat ýok. Emma Azatlyk radiosynyň käbir çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, tutsuk edilenleriň aglabasy, şol sanda diplomatlar tutsuklukdan azad edilipdirler. Emma has ýokary wezipelери eýeleýänleriň işiniň bolsa suwda geçiriljekdigi aýdylýar. Bu maglumatlar umuman gurrungydan waka dogrusynda hökümet we güç edaralarynyň resmiýetlerinden hiç ýyly kommentari almak başartmady. Bu arada döwlet mediasynda hem kelam söz aýdylmady. Galybertede bu waka Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň milli howpsuzlyk ministri Döwrangeldi Bayramowy bir käç yglan eden döwrüne gawat geldi. Ýeri gelende belletek bu käç hökümet agdalarynyň dinç alýan wagtynda Aýzy oýunlarynyň öňü tirasyndaky ykdysady kynçylyklar, maliýe we pul meseleleri zerarly bank ýol başçylaryna berilen käçleriň ýygynyna gawat geldi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň häkimet dogaty ýurdun regionlaryna şol sanyna gyrak kuzaklardaky owa şäherçilerde hem ilaty agyz suw bilen üpçün etmekde uly işleriň alınıp barlýanyny habar berýär. Türkmen portal täzelikler neşriniň tasdiklamagyna görä, Könrügen jetragyna gurulýan täze şäherçe hem ýokary hilli agyz suw bilen üpçün ediler. Bu ýerde ilaty arasy agyz suw bilen üpçün etmek baradaky milli program esasynda ýüpek ýol guruluşy kojalyk jemgyýet tarapyndan döwrewap suw üpçünçilik ulgamy gurulýar we eýem 15 kilometr golay aralyga turwa çekildi diýip neşriň habaryny aýdylýar. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetde bolýan yerli ýaşaýjylar ýurdun diň regionlaryny, owa ýerlerini däl, eýsem paýtagyt Aşgabatda hem agyz suw bilen üpçünçiligiň ören ýaramaz bolmagyna galýanyny gurrun berýärler. Şol wagtda yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä, agyz suw bilen üpçünçiligiň iň ýaramaz ýerler Daşoğuz we Balkan welaýatlary bolup durýar. К сожалению, там ничего не меняется, вода подается по часам, 2, иногда 3 раза в день, но очень ограничено и не во все. Adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farit Tuhpatulynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Daşoğuz şäherine agyz suw ilaty sagatlap günni bir küç gezek ören çäkli ýagdaýda berilýär we suw 5 gatly jaýlaryň 3-nji gatyndan ýokary kän çykmaýar. Şeýlede Tuhpatulyn suwun hiliniň gowlaşmagyny, dawaraly ýagdaýda ulanmagy verilen suw täminleýiji zawodyň diňe belli wagtlarda işleýändigini aýtdy. Можно туда приехать, чтобы купить воды, а так как он был рассчитан, что вода будет подаваться в дома непосредственно. Suw satyn almak üçin ol ýere baryp bolýar, ýogsa suw jaýlary çekilmeli. Emma beýle zat ýok.
şol wagtda daşogyň köp köçesi gazylgylygyny asfalty beýlekisi ýatyr diýip hukuk goraýjy aýtdy. Yerli tinçleriň berýän maglumatlarynyň tapawutlykda resmi habarlarda Balkan welaýetinde hem ilaty agyz suw bilen üpjün etmek üçin uly tagarla edilýänini gaýdylýar. Mysal üçin resmi mediýanyň iýun aýyna beren maglumatyna görä, Esenguly etraplarynyň Ekerem owasynyň golaýyna guruljak suw zawodlarynyň birine bir gije günniň dowamyny 50.000 kub metr arasy suw işlenip taýýarlanlar. Şeýle de häzir ýurdun deňiz ýaky regionlaryny deňiz suwuny dusuzlandyrýan bir näçe zawodyň işleýänligi şol sanyny Türkmenistan etraplarynyň Gıyanlı owasyny günne 50.000 kub metr we Abadada 35.000 kub metr arasy suw işläp çykarýan deskanyň bardygy aýdylýar. Azatlygyň yerli çeşmeleriniň maglumatyna görä, Balkan welaýetinde ilatyň muut berilen suw ýeňilliginden peýdalanyp bilýän öleği hemişe juda azlygyna garly hemde şäher jaýlaryna suw hemişe günne bir näçe gezek çäkli wagtda berilýär. Turwalardan günne 2-3 sagat suw akan soň olar postlaýar we suw gelenini başda esli wagt postlu suw akýar diýip ýagdaýy gözü bilen görenler gurrun berýär. Türkmenistanyň kronikasyny eseriniň berýän maglumatyna görä, Türkmenistan şäherindäki jaýlarda suw diňe öýlen sagat 18-den agşam 20:00 çenli aralykda berilýär we adamlar bu agyr ýagdaý sebäpli öýleriniň ýanyna uly suw gaplaryny goýdurup suw satyn almaga mejbur bolýarlar. Aýdylmagyna görä adamlar bir maşyn suw üçin 100 manat çenli pul töleýärler. Emma ýa suw öňküleri ýaly muutdal we ýurdun prezidenti golaýda ilat üçin berilýän ýeňillikleriň ählisini şol sanyny muut suw üçinçiligini ýatyrmaga çagyrdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu, gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Açyldy. 20-nji iýul akşamy Aşgabatyň Paragat 7, Paragat 8 kiçe tarapçylarynyň ýaşaýjylary işden gelip demdeýinçe alyp käbirleriniň bolsa ýagdaýlykdan eýäm düşege gyşaran wagtlary turan gopun ýaşaýjylaryň zähretini ýardy. Ilat köpçiligi näme bolýandygyny hem aňşyryp bilmän ylgaşyp taşaryk çykdylar. Paragat dediğinin ýaşaýjysy 55 ýaşly döwlet aganyň aýtmagyna görä, giýjäniň ýarymyna golayıp bu garaşylmadyk ýagdaýdaky turulan ala gokdan zähret ýarlan ýaşaýjylar özleriniň jaýlaryň öňünde duran hususy awtologlarynyň aýrylmanyň talap edilýändigine düşünipdirler. Şu ýylyň 20-nji iýununda hem polisiýanyň ýol gözetçilik gullugynyň işgärleri ala gok turup bu etrapçylaryň ýaşaýjylarynyň awtologlaryny jaýlaryň uly ýola çykýan tarapyndan aýrmaklaryny talap edip bir näçe awtolog belgilerini goparyp alypdylar. Şondan bäri bir aýyň dowamında öz awtologlarynyň belgisini alyp bilmän ýören ýaşaýjylar hem bar diýip döwlet aýdýar. Bu geçirilýän işleriň wagt beýwagt ýaşaýjylaryň rahatlygyny bozmak bilen ýerine ýetirilýänliginden juda nägile bolýan ýaşaýjylar hem kän. Döwlet awtoinspeksiýasynyň işgärleri bir näçe ýürüýte awtologlarda gelip awtologlaryň çatly sesini ýakyp jaýlaryň arasynda eýlek-beýlek sürüp ýaşaýjylaryň zähretini ýardylar. Bu bolup geçen zatlar has hem çagalar gorkudy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu gedekdäki talap ýaşaýjylaryň öz awtologlaryny ýaşaýyş jaýlarynyň öňünden aýryp, ony ýakynda gurulan ýubileýnaýa 10 ýyl watançylyk köçetiniň çatyryndaky tölegli avtoturolga alyp gitmelikleri barada boldy. Paragat 7-niň Paragat 8-niň ýaşaýyş jaýlary bilen bu agdalýan avtoturolganyň arasy 3 kilometre golay bolup, şäher awtologlarynda ol ýere barjak bolsaň, adyndan 7 turolga bar. Işden soňra awtology ol ýerde goýup ýene-de jemgyýetçilik awtologynda öýüňe gaýtjak bolsaň, onda awtolog edilmän geregi hem ýok diýip döwlet agajanygyar. Uzak ýoldan mehmançylykdan giýişlik öýüne gaýtyp gelen ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, ol giýje saat 11-den soň öz awtologyny awtoturolga alyp gitmäge mejbur bolupdyr. Eýäm jemgyýetçilik awtologlarynyň gatnaw kesilipdi. Men ýyma gaýtmak üçin ýoldan geçip barýan taksini saklap 5 manat berip öýüme geldim.
Ir saat 5-de turup ýene-de ýola çykyp 5 manata takda minip maşynymı alyp geldim. Tebe men üstten çağamy ýerden çağalar wagana alyp gitmeli bolýaryn. Oturan yerimden çağalaryň agdynan ketip 10 manata ýele sowurmaly boldum. Egerde öz ýaşaýan jaýymyzyň goýynda avtodrolga bar bolsa, onda biz keypine ol ýerde avtologymyzy goýardyk. Emma 3 kilometr ýal uzaklykda avtolog goýup, ondan öýüňe gaýtmaklyk akla tajakda däl ahirinde ýaşaýjy aýdýar. Avtoinspeksiýanyň işgärleriniň talaplaryna görä avtologlary gündüzlerine hem jaýlaryň öňünde goýmak bolmaýar. 5-nji Aziýa oýunlaryna pul toplamak, döwletiň boşan gaznasyny doldurmak maksady bilen emeldarlaryň ýaşaýjylara rahatlyk bermeýärler. Edilýän işler asla akylly başly edilmeýär. Ilki bilen ýaşaýjylar üçin amatlyklar döredip, soňra talaplary öňe sürseler bolardy bilen ilaty bar bolan amatlyklardan hem aýyrýarlar. Asla ýaşaýyş galmady diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 50 gün galmagy münasibetli geçiriljek çärelere taýýarlyklar dowam edýän mahaly Prezident Gurbanly Berdimuhammedow Olimpiýa şäherçesine aýlanyp gördü. Türkmen mediasynda berilen maglumata görä 25-nji iýulda Berdimuhammedow Aşgabat şäherini awadanlaşdyrmak hemde ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlamak boýunça geçirilen çäreler bilen tanışdy. Resmi metbuat prezidentiň köpürli sport toplumuna baryp görmeginiň dowamında 45 000 tomoşaçan niýetlenen Olimpiýa stadionuna hem aýlanandygyny we stadionuň enjamlaşdyrylyşyna hem de onuň Aziýada 2017-niň açylış dawrasyna taýýarlyk derejesine hem syn edendigini habar berdi. Mundan başga Türkmen lideri 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylış we ýapylyş dawralaryna gatnaşjak türkmen türgenleri üçin adaty we dawraly ýagdaýlarda giýmäge niýetlenen bir kysymly libaslaryň nusgalary bilen tanışdy. Paýtagtyň modalar öýüniň dizaýnerler tarapyndan taýýarlanandygy aýdylýan libaslaryň bedeginiň her düzümünde milli öwüşüniň we häzirki zaman nysak meýilleriniň sadlaşykly utgaşdyrylandygy bellenýär. Ýatladyp geçsek Berdimuhammedow Dokma Senaty ministrligine baryp türkmen ýygyndy toparynyň agdalarynyň, işgärleriň hem de oýunlaryň meýletinçileriniň libaslarynyň görnüşleri bilen şu aýyň başynda hem tanışypdy. Şonda türkmen lideriniň hödürlenen egneşikleri tassyklamandy ýa-da olary girdilmeli düzedişler barada nähildir bir bellikleri edendigi hakda hiç ýyly maglumat berilmedi. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä Berdimuhammedow mundan 2 aý çemesi ozal ýagny 30-njy maýda hem gürüň edilýän libaslar bilen baglykda girdilmeli düzedişleri belläp geçipdi. Gepin gerdişine görä ýatlasak Aziýada 2017 oýunlary bilen baglykda ozal resmi derejede ikrar edilen nişanlar soňu bilen tanqidlere uçrapdy we ýetgedilipdi. Mart aýynyň ortalaryna türkmen mediasynda Aziýada 2017 oýunlarynyň ýanwar aýynda ikrar edilen we giňden mahabatlandyrylan tumornyň ýagny tahyýaly ýaşyl renkli alawaýyň deregine täze bir şekil hödürlenipdi. Bu türkmen prezidentiniň tumoryň öňkü şeklini tanqid etmeginden bir hepde gowrak wagt soň ýüze çykypdy. Mundan başga Olimpiýa şäherçesindäki esasy stadionuň depesinde ýerleşdirilen atyn kellesiniň şekline hem ençeme tapgyr özgertmeler girdilip onuň boýnunyň daşyny alajanyň şeklindäki aýlaw geçirildi we depesine Olimpiýa alawy oturdyldy. Ýeri gelenine bellesek boýunlar bilen baglykda görülýän taýýarlyklaryň çäginde Aşgabatda we onuň eteklerinde köplenç halatda degişlik kompensasiýa berilmeden 10 miňlerçe adamyň ýaşap oturan jaýlary ýumrulypdy. Ozoldan duran jemgyýetçilik binalary hem ýeri ýeksan edilipdi, saýaly baglar çapylypdy. Şol bir wagtda dünýäde energiýa terişdeleriniň bahalarynyň gaçmagy bilen agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän Türkmenistanyň boýunlary we oňa görülýän taýýarlyklary çykarylýan pul terişdeleri barada hiç zat aýdylmaýar. Ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi Aşgabat 2016 gov.tm web saytynda berilen maglumata görä
Olimpiya şäherjigi üçin 5 milliard Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlandy. Türkiýanyň Polimex guruluşy kompaniýasynyň resmi web-saytynda bolsa, Aşgabatda Aziýa oýunlaryna gawatlanyp gurulan täze halkara aeroportyň guruluşy üçin 2,13 milliard Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesiniň goýberlenligi ma'lum edildi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri boýunlaryň ýurduň awraýyny hassa belende galdyrjakdygyny tekrarlasalar-da, olaryň ilata ýetirýän täsirleri hususanda telekeçilerden we büdjet işgärlerinden pullaryň tutulup galynmagy ýaly ýagdaýlar barada dil ýarmaýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gotarýarys.